Kalmar dağı salam. Ne memani? Aleykümselam. Salamu aleyküm vatandaşlar. Sapara size de salam. Salam Kalmar dağı qoğumsun. İyileşler salamu aleyküm. Hemmeňide. Buyur Kalmar bugün ne yiğit gören ýalak golluk ne. Tuplu kasumly. Sağ var sapara. So düğün aktığımızın toyu bollansa bir hepten hasardasan soğuk beni şu an bilen ekrana çıkıp dursun. Sapara mesela şu mahal gozgalayan mesele siyasi meydanını gozgalayan mesele Türkmenistan bilen degişlikde şol bizim meclisimizin kararı bilen ve Türkmenistan'ın mehemesini yatırılmağı ya harbi kasamın yatırılmağı şu harbi kasamdan yankı Kurban olayım ya da edil prezidentin adını edilen kasamın yatırılmağı ya sözlerin ayrılmağı ulluqa bir kızıklanma öğretti. O vatandaşlarımızda da şolar ýar kızıklanma var. Yurdun daşyndaky yankı dörlü döwletler siýasat bilen meşgullanýan ýöreýte bölümlerine de barşalar ýal gyzyklanma, jaňa düwen soraýarlar, vatandaşlarymyzdan esasy gelýän soraşlar ýal sapara. Emme diýe ilki başdan şol diktatory ýykyp, soňra hökümet gorsak bolmaýarmy diýdi. Ýa-da entäk şol emme ýurda barman hak oguraman ýatyrmak näme gerek diýdi. Şular ýal soraşlar var. Bir çetine olar jogap berdik. Men ağzımdan eşitdiler, senin ağzından eşitenler var. Şu taýda biraz ýüprak durup geçdik şu meselede bir ikinci Yine de şol yer suwa reformasyna berilen soralar barda. Yer halky hemmejingden paýlap berden işlemejekler şo yeri ol ýanky şu baýsyň o privatizasiýa edilen ýanky privatizasiýony çekleri millet şol 5.000-3.000 manada satışýar. Bularym ýeri satarlar mukaddiýem hop bar diýip şolar ýaly hat ýazýarlar we ýazaňa diýerler we. Ine şu meselede siz jogap berseňiz nähile edilse bolýar. Şu iki sorun daşını şunu işlesek ya maslahatlaştık, bir pikir alıştık sapara. Bor, Kalmar dağı. Näme diýsen, bu galt tuklu kasumly nemeden soň men elim şeýit duran boly başga näme ýok. O iyileşler yani şu alınan kararlar yani döwletiň öz almaly kararlary. O döwlet diýilen näme hökümet özleri etmeli zatlar da başka da etmeli zatları kän bolýan etaty etmeli zatlarynyň biri şu bolmaly. Yani Gurban Gulu ya gelli men şu adyny garşdyrýan Kalmar şuňa hiç öwreşmeýän geçdim. Gelen günü alınmaly kararlaryň biri düşün. Ya o biz ine Türkmenistanyň meclisiniň deregine o 20 ýyl 30 ýyl işlemedik meclisiniň deregine şu kararları kabul edýär. Bu doğrudur. Ýalňyş bolsa ýalňyş ýerini kim bilýän bolsa görkezde aýtyn. Şu karar ýalňyş. O ýöne bu ýalňyşlary näde düzeltmeliligini görkezýär. Hemen düzeltmeliligini näme diýär. Olar alyp bilmeýän bolsa biz alýar. Hökümet ýok. Halkam ýöne şeýle na произвол ýa-da taşlap bolan o. Düdüğünü tertibi nemeti. Onun daşında döwlet gurulýar. Daşyndaky halk, içindäki halkdan tany oýunça da kändir. Şoňa da dogry düşünün. O ýa-ni döwlet howpsuzlyk komitetiniň ýoklugy mälimdir. Hemmekşe mälimdir, özlerine de mälimdir. Onu bilýändirler. Ýeke bu däl. Öňümüzdäki nemede şun gorowy wadyr. Berdimuhammedow gorowy. 3 adamdan kän bolmalylar. O galanyň hemmejesini işden boşatmalylar, gitmeliler. 2 maşindan başga da maşin bolmalylar. Onuň ikinji neme ähli ýa-ni ýolbaşy daralar. Bu diýipdäki adamlar hemmesiniň ellerinden maşinler almalylar, öz maşinler bilen barmalylar. Döwlet ýa-ni şopurlary işden aýrylmalylar. Döwlet benzinin pulunu berse berer. Başka burada bir samtygy şopurly, maşinli, aşağı Mercedesli
O dünyanın yiresinde var. Ne Şveçya'da karol bilen premier ministerden başka demedi. Personal maşin yoktur. O premier ministerin kim dine yankı goğruğunu ödül nemelerde berliyede. Olmadı. İnşaat yapıyorun. Yani maşin türk bilen okulum. Şoför ne emetsek? Yani aklı ütköşük. Ne yani Şvet ministerlerinden ütköşükmüş. Ya kan peyda getiriyem. Ya da Şvet premier ministerinden ne ütköşük yer var. Misal edin. O 99% halkın keyfi bilen sen gelen olsan şu tayda. O 500 sanak, 1000 sanak akrana ne gerek yer var? İşe sessiz gidip sessiz gelip bilen yok mu? Hı? Şu zatları yatırmalıdır. Hükman yatırmalıdır. Ediliyor. Karar verilen alaktır. Biz karar vermeliler. Ne meclisine eşli oturuyor. Ya şunlar maslahatı deyip maslahatınız var. Yani bir ministre yumruk yalak şehrin içinde personel maşı ne gerek? İşe gelenden öyle maşinler var. Minör sürür gelir. Veltipitli gelir. Piyada gelir. Benim de öyle adam olup gördü mü? 45 minut yol bir göğümdün. Piyada geliyordum. Hiç adam olan yok. Kaytan sağlığın için ama o. Ne gerek bu zatlar? Ya şeyler bay devlet. O yemeğinde sıda banıyorum. Ne yemeğinde var. Şunun için şu kararları aliyat. Bunu da karar çıkar. Şimdi ya ikinci sorun yer su varadaki dilde yani sorulun. Yeri eğitime vermeli. Bunu bu aydılan okul. 30 yıllar şeylik geliyendir. Tayvet Mehmet'inde de 70 yıllar şuya kayan aydık geliyenlerdir. Yani yeri berip bilen okturlar, beren okturlar. Hatta yani şu reformadan son 2000 yıllan bilmedim. 98'de mi 99'da mı? Ya 96'da mı? Bizden son karar kabul ediliptir de ben çoğunu eşittim şunu. Yer, su hükümetin kuolmalı. Yani devletin kuolmalı. Bir de devletin kuolmalı yani karar kabul ediptirler de. Oraya karar var deyip şunun bir iyileşimde aitti da. Onun yani ekranına yere yetine vermeliydi. Bu ne aylak oluyor? Hem de diyen dadı tersine çıkıyor bu adamlar. Yani dünyada dövüşün bulaşır gidersiniz deyip hikayeler vardı. Yadın üşüyen orada almaya. Yani gezip diyorsunuz dövüşün bulaşırdı. Hatır olur mu? Hatır olundur. Bir pratendi, iki pratendim değil, 60% daşınma ne? Dövüşün kaysırdıp görmüsünüz ya, kuyruğun diyamınız, görsünüz beni. Öğütünüz, yaşap görüntünüz. Yağdayı. Şunun için yeri halka vermeli. Halkın her bir yerden yürüyenin o yerlerine hakikaten. Toprak hakkı vardır. O tabiatın nimettir. O veriliye top habina gerek olsa tatın alıyor. Hem de kişi dayıhan olmalıyla dağıt yok. Wow, Suriyalak oluyor dağıt tip adamlar doğru etip tattıran oklar. Öğün tatyan. Hem de kişi dayıhan olmalılar. Hem de satma 60-70% satar. O da doğru dağıttır. Yer bağdar dolanışını girmeli.
O mali işlete satya, istemese satmanan bilýär. Yani doğru diýen adam ýok. Yani satsa pulunu alıp başka bir zat edip bilýär. O voucher diýip kağıdym berilen ok. Realni pul berdi. O bazar wagtyndan. Ödüm esas satyn alyjylaryň biri görelli bolmak üçin, yani bazar ykdysadyýatyna girmesi üçin hadine satyn alýar. Şonu deňlik bolýar, hemme kişi yer alýar. Yani düşün paýyny alýar. 1 hektarmy, ýarym hektarmy, 10 hektarmy, ýani her regionuň öz demesine görä öýri meýdanlara şolary ýarak bolmalydyr. Hazinan eline tarp berdiler badır. Bunu açar, onu satışa çıkartırlar. Yer ıqtisadi dolanışıqın içine girmelidir. Başkaça girip bilmeyen. Yani postsovet demesinde hiçbir yerde, Pribaltika'dan başka yerde, yer su reformasını geçirip bilinendirler. Suğuna çenli. Korkandırlar ya da başaran oklar. Yağdayların bellidir ne. Begeştirip göreyim. İn nemetinden menniyeninden Türkmenistan'a çenli. Ne Pribaltika'nı begeştirip görüm. Yumruk yalak Pribaltika. Giden Batkova bilen Leningrad oblasını füyüt katık iyimit nemeler bilen üçün ediyette. Şu kıykılıklar neme diýençe, düşýänçe şunu alakdı da. Peyniri, göğrü, leheri. Yumruk yalak bire 3 milyona doğrudan yetdiye beylekten 1,5 milyon durun deme. Devlet. O matkuan ödü bulun 4-5 etsesi de. Hemmesi hoşumdu. Yer reformasını ettiler. Ne bileyim etmeli. Hiç nemedadı yoktur onu. Yani bizim halkımızda postsovet kompleksi var da. Yani postsovet nemesinde çağında postsovet, yani sovet kompleksi var da. Sodatlara yani ters vakyada. Ne şonu düşündürüp bere ne ahilekle attığını. Dün bolmadığım çayhanada katı gıdıklı bir temani taklad etti de. O bir gruppan tayinlan demesin. Men atlarına ait oturmayın iyileşmez. Öden bir ösüp barayan devletin çağlar vağının başından kuruluşuna çenli. Gururun verdi de. Öden hususi firmalan çağlar vağını neyle kuruluşunu, neyle görüşünü, işleşini gururun verdi de. Şimdi bizim sovet düşüncemizde çağlar bağını devlet etmeli. O ştatın raspusaniyeti, o örüler, nemeti biraz okey düşünce, sovet düşünce şunlarlık olmalı. Şeyle de bol ya. Yönü inni yani hususi tektir şunu edenle şu segment bu da küçük segment değildir. Sebebi 6-7 yaşa çendi çağalan tani milletin 15-20% tutyandır. Bu katı ulu nemedir. Tandır. Şimdi birinciden iş yeri. Yani çağaları bir yerde yaşatmana çağı binatı olmalı. Onu bir yere salmalı. Hem iş yerden mi şu? Demenim yani hususi tektir çağı bir salan yok bir yerin çağı nemesini kriyal ya. Hem o tayda bağlar katnaşığı diye. Onun içinde muallimleri var. O
hizmetkarlar var, yeni var. Bir topor dağıtlar var, dilewri diyani. Nemeti bir topor iş yeri. Şol adamları yetiştiren yerim iş yeri bolýar. Onun çağalarına nahar veriliyor, nemediliyor. O nahar verilen yerine de yani bir firma nahar veriyor, nemediyor, tayin edip getiriyor. Yani o tayda da iş yeri. O firmada yani, produkt hani yani etini, tüydünü, katığını, leyleklatlarını bir öndürüyor. O tayların iş yeri. Yönü şu da adı devlet edenle bu datlar bolonok. Yani multiplikator bolonok da. Yani multiplikator dip makroekonomikada yani daha suwadın yani tolkun emele gelyendir. Münglerçe. Şoňa multiplikator diýilýär. Yani iqtisadiyeti çarkyny neme diýär? Herekete ýydy diýär. Ne? Gidecek bir segment, çağalar bağı segmenti 10 münglerçe. Belki de 100 müň dönüm geçip gidecek. İş yerini körüklüýär. Şoňa neme berýär? Yani devlet edenine şu şodat bolup bilenok. Korrupsiýada şu taýda, hemme de adam şu taýda bolýar. O hilem yer bilen gök galakdyr. Sovet nemesini postsovet kompleksi şu devlet etmeli dip düşündüler. Şu atında dünkü gepleşikte de köp kişi yani kemçilikler ait şu devlet etmeli eden ok diye de yok. Onu hususi tekdir etmelidir. Yani şoňa düzgün tertip, kanun, regülatörler devletin işi şo bolmalydyr. Şert, kanunu şerti, başka şertler, tiyas şerti hem nemelerini dörödön soň ana şo taýda iş ýerim bödödünler açylýar, mesele de ödödünden çözülýär. O hilem netil yetiştirýär. Ödüm şol başyry öten döwletler, ötüp barýan döwletleriň biri. Ene şo döwletiň ötüşine tiýin etseňiz, ýene 10-15 ýylda toýnak salar. Şoň üçin biz düşünjämizi üýtgetmelidir. Sovet nemesiniň galdyran bagajyndan biraz daşlaşmagy berek. Daşlaşman yani düşünjäňizi üýtgenmeýärdi. Hemme de döwlet yani hökümet etmeli. Diýilen bir düşünje bar da. Onu şeýle düşünjäňiz bar bolsa diktator gerek diýen ýalak bolýar da. İkisi deň zatdyr. Galmuradaga ne bu soruňa da şeýlerek jogap berdim. Soruň bolsa aýdarsyň. Men biraz üstüne goşaýyn şu ýan gaýdarylan sapara demeden vatandaşlar aýdýar da şu ilk şu diktator aýryp soňra hökümet kurulsa bolmaýan. Ýok, bolan şu öňünden taýýarlyk barylmasa adamlar iş ýerini başarjak adamlar ýer goýulmasa şu taýda. O ýurdun içine baran bilen diktator aýlan haos boldy. Halk eklemelärmi, döwlet öz çarkyny aýlamalarmy? Kan mesela sapara vatandaşlarmy şu döwlet işini görmänseň, bilmänseň, bular şu içinden gyl sowran ýar gurban gulyny aýyrsaň galanda sagat ýaly işläp durmuk. Ýok vatandaşlar. O sagat 30 ýyl mundan öçüp galdy ýa ýumurly hem mehanizm dağıdy. Diňe o taýda ogurluk mehanizmi otur. Başga hiç zat ýok. Özüm halky taýýaly başga näçe başarsalar şeýdibem taýýaly. Şonuň üçin bärde akıllı başly. Esasen yaş spesialistlerden işini başaracak, ambisiozny şular ýaly men ederim, men bilýän, men şu zatdan hötdesinden gelýän diýen ýaşlar bar, oglanlar bar. Ýaşlar zallar bar. Bizim deňmezaklar ana maslahat berip oturýar. Ine şular bilen şu taýda şol geljekki döwletiň fundamenty guruldy. Eýýär şol hökümeten de şoň üçin döwletlik daşyny Gurucu meclis hem şu zatlary ýanky kanuny şulara öwüşün bermek üçin, kanuny şulara tutaryk bermek üçin gurucu meclis öz işini berjay edip otur. Ýurda barandan soň 3 aýdan soň gurucu meclis öz güýjüni ýitirýär. Onu gerçek täze parlament şoň üçin işlejek
deputatlar soraçalar anırlığına halkımızın, devletimizin ıkbalını. Kim gelecek onun için? Onu para kimif palçı der, önünden aydırıyor. Yönü bir fikir ediyat, arzu ediyat, ama sol parlamenta birinizine ilmi, bilimi yeterlik adamı, dünya garayışı giyin adamı, modern dünyada şu iktisadiyette olsun, siyasette olsun, yönümçülükte olsun, bas çıkaryan adamı gelip hem hükümette hem parlamentte işlese, onu bizim hiçbir işimiz böktecek derler. Şoň üstüne biz işläp otyk. Vatandaşlar o taýda körsü paýlaşmaganda ya doğan arnaşlyk, millet paralyk, tire paralyk hiç zat ýok. Onu men size aýdyp berýän. Ýoksa zatlar. Onun üçin bärde gurulmasa, o ýurdun içine barıp bir zat gurjak bolsa, o halkada, aş halkada çörek bermeli, ya bir meseleler çözmeli, gysgaly meseleler var. Birinji, ikinji, üçüncü derejeli. O zatlary biraz göz ýatyrmak gerek, bas çykarmak gerek vatandaşlar. Şoňa dogry düşün, şoň üçin edilýär şol işler. İkincide, ýa-da para agzak geçdi, ama prezidente näme gerek, ol 500 ýa 1000 adam, o 100 sany maşin ol ýemesi, Niýazyň döwründe 100'lere mesýär da, on ýemesi, diýişmi, öz şahsy gorogy. O 100 maşynyň haýsy ýeriniň içinde oty, Allah bilsin. 100 maşyny pöwreden ol hemme ýollary ýapyp, şäheriň ýaşaýjylarynyň ol tutularyny ýapystyryp, köçelerde barýan adamlar ýüzüň terse wurdup, näme öz halkynyň üstünden beýdip gülýärler, ýa kemse diýerler. Şu malym şo bardy. İşe başlandı öwrümüz ýa men parlamenta gelemde 90-njy ýylda sapara jemi şo ýemen çekan onsoň şo hökümetiň hem de parlamenta yktiýaryny 6 tan maşin var. Ikisi çeka degisli, ikisi hökümete degisli, ikisi parlamenta degisli. Şoňam bir 7 ýa 8 sany sörejesi bardy, şoför bir kesellese beýlek gelip şonu çalşar. Başga adam ýok, hiç ýok. Şo taýda şo gelip her bir ministre maşin berdi. Ýöne şo Niýaz gelenden soň şo agyrlyk şondan başlady. Onuň goý bilsin watandaşlar. Başta Niýazyň jan penakary 3 adamdy. Biri şol Akmarat Recep, ýene bir ýaş olan bardy. Soň üçüncüden şol onun sol öýüne seredýän adamyň biri. O öýüni goro. Bol basan gorosy ýok. Soň onu çykardyň, ýüze çykardyň, bäşide indi bu kun belki 1000'dir, onu bilýän adam ýok. Ýöne şo zatlar gerekkel, ol halkyň puly, ol döwletiň puly harjadyp oturan kime gerek? Gaty dogry belläp geçdiňizde. Hana Şweýçarda da bar. Şoň goro iki adam bizim premier ministerimiz paçankyn bilemde onkam kanallar. Ýöne şol gorogy üçin şol adamlar ýeterli. Näme gerek? Bir gidenine nemedenine başka elmidamı ulanılmam ýörlüni. Şo da o 8 saat iş tagadyň üçin bir şoför erikkädi, onun personalyny saklap, bar gitdi, öýdäkiler otağa gitdi, bazara gitdi, gögal ak getir. Ne olar edip oturan iş? Näme üçin olar döwletiň emesini malyny ýa puluny halkyň kyn ol öz peýdasyny ulanmaly. Aýlygyň bar, maşinalar özüň sor. Gaty dogry pikir şol edilerem zapara, onun ortaly bir söz pa umalçany diýdi, onu aýdy oturmak gerek. O zatlara döwletiň büdjetiniň ýeke köpü. Wagtdan etmeli ol. Näme halk aç neme defil. Long görüşüm görüp durda. Ondan sonra ýanky ýer suw reformasyny da sagorun şo düşünürsiňiz üçin, indi adamlara düşnükli boldy. Näde şol mehanizm işe girmeli. Şular ýaly men bizim ýaşap oturan döwletimizde de Şweýçarynal goňşy döwletler, haýsyny alsak Skandinawiýa döwletler, biz gatnap berip görende atlamyz. Şu taýda yer, suw, toky şahsy eýetçilikde 95 götermi. 5% bolup bilse döwletinkidir. Olam kime döwletiň eline mal olam şol esasan şol gorog bilen harbylar bilen baglanyşykly ýerler ýaşular ýazat bolmasa, her bir agazyň öz şahsy eýeti bar. Ene şoň üçin eýesi okman Şweýçarda da ýaşanlar, ene biz gelen türkmenlerim özünde köýlep bilýär. Tokoy alyp bilýär. Meniň 1 hektar ýerim bar, tokoyum bar. Ne? Şoňda hiç kim gelip sana dawa eden, sen pulun töredin aldyň. Gerek bolsa soň başga birine gymmadyrak satarsyň, arzarak berersiň, başga mesele ýöne.
Şol ýanky ykdysadiýetyň çarkyna aýlayan zat şondan emele gelýär. Başy nerden emele gelsin? Para pul aýlanyp çykdy, dolanjykda bolmady. Şol hayal zatdyr da ol. Onun yine de bir zat Halmurat ne pöwrüde çülü bilýän. Ne direk nemediňi. Şonu öýlerini eline alyp birler. Dol. Şo taýdan ne kanun çykarmaly, boşatmaly. O taýda ýok halk ýaşaýar. Onuň Aşgabatyň halky ýa Büdmöýüniň halky şo töwerekliň nemesi ýa başga oblastlardan gelýär. Çağda diýip alýar. Bu Türkmenistanyň klimatynyň nämedigini näme bolur bilen oklar. O sen prezident o sen başgalan sen adam da beýleklerine baklajan bil. Näme? Bu düşünce nereden gelýär bu zatlar? O yurdun eýeti o nähile kiz bolýar. O kimdiňi bir sen bir aýna seyredip gör özüň. Gel Gurban geldi. Ya Gurban goly. Kim sen? O wedipen bar. O wedipen ýerine ýetir. O wedipen üçin sen pöwrüýäni, çülüýüni o taý öz hataňy geçirmeli ýa dogunlaryň aşlan ýegenliň hataňy geçirmeli diýilen zat ýok. O döwlet sen döwletiň däl. Bu Türkmen halkynyň bir döwlet. Toprağım çoňky, ýerem suwum hemme adam çoňky. Kim sen? Bu zatlary ýanky neme derýärler. O suroň dolu ondan gitmejek bolupdy. İki sapar dolu. Asfalt demeden ýalak heket edýäňiz. Oň jogaby bardyr. Dawanyňyzy soýar halk. Ana oňa da Halmurat ne ýanky mejlisiňizde karar almaly, boşatmalydyr. Halka bermelidir. Çağalara. Ýok nähile o pioner laýerler zatlar wagtda dinjal nemeler wagdy. Kezelliler üçin, nemeler üçin. Hemme jezrolara bermelidir. Ödem ýanky ahrana nemetinde ýanky ne maliýe guruluşlary bardyr döwletiň. 3 adamdan kän şoför ahrana finansiýip edilmelidir. Galan çözünde edýän ol etsin. O prezidentin aýlygyny her aýda görkezmelidir. Aýlygy näçedigini, gullugy näçe, o maşgalatyň gelleri näme? Bu şatapatalar nereden gelip nereye gidiyor? Bu elpeşelik olmadı. Ne hazine, şoň üçin hazine döretdik Halmurat. O döwletiň ähli maly. Ýeriň altyndaky, üstündaky hazinankydyr. Hazine halkynkydyr. Bu taýy siýasatçylara ýa-da beýleklere beriljek zat däller. O biz döwletiň mehanizmini gurýas. Döwlet guramda, döwlet mehanizmi. Onuň şu gurulan soň ne görersiňiz, ähli orta diýe täsir eder. Şolar büyütkap başlar. Ýeki orta eder, goňşuňyz Eýranyň, Owganistanyň, Özbegistanyň hemmesi büyütkap başlar. Hiç ýerinde dogry dürüst döwlet mehanizmi ýok. O ikinci etmeli dadımız biz dinimizi, mukaddes dinimizi siýasatçylardan, cahil mollalardan, müftülerden halat etmelidir. O ýanky teokratik döwlet, ýa dini döwlet bolýan näler dini bilýän adamlar aýtsynlar musulman dini dünýäde ähli halkyň dinidir. Bu döwlet men musulman döwleti diýilen zat bizim kitabymyzda ýokdur. Dini ne siýasatçylar sömürüp bilýändir, bilmelidir. Ne yarım towut dinarlar. Döwlet başga zatdyr. Din mukaddesdir. Onu siýasatyň içine
Garip onu dine sömürüyorlar da. Ya, onun şol yağda şeyle olan son, on başkalar olunuyorlar da. Ne muturman olduk terörist olduk da şu at. Ne, onun 20 yıllık yürüdülen tiyatro şol. Bu topor sakkallini yetiştiriptirler. O adını talip diyorlar olun. Din bilen olan hiç işi yok. Ya da işit diyorlar. Din nirde olan nemesi nirde. Dinde cahillik bilen dağıt yoktur. O teokratik devlet değildir. Teknokrat devlet olmalıdır. Şol realak bolonno işareti yetiyendir. Yani şu din bilen bağlaşık devletlerin yağdaylarda seyredin. Afganistan'a seyredin, İran'a seyredin, Pakistan'a seyredin, Irak'a seyredin. O dini sömürüyorlar. Din mukaddes olsa o siyasette neymiş var? Ne sodatlara da seyredilmeli mi kendinden Halmurat? Hokman sapara bizim konstitusiyamızda yazılıdı. 24. yılın kıynarsadan şu sonki Sovet zamanı kıynan hatta şu bilen Niyaz bilen Berdi Muhammedov'un konstitusiyasında da yazılıdı. Türkmenistan dünyavi devlet. Görüp otursa dünyanın ömrünü niratarıp haysi devletlerde nahil ösüş var. Yani sen aytışın para teknokratik devletlerde hana Singapur yani devlette dünya görüldü oldu. Ama din bilen yönetilmeli değilse onu biz alacak kalamız yok da. Onu demek yani de şu çağların eccesini biz birinci salmalı, öyde tutmalı. Din onu diyen yok. Halmurat, gepin tüm neme yeri, gıdıklı yeri, din odatları diyen yok. Din cehaleti göstermeli, cahil devlet bolmalı ya da Müslüman devlet bolmalı ile yerim yok. Din bennesi bilen Tanrı'nın arasındaki dağıtlarda. Onu hiç kimin sömürmeli hakkı yok. O kitaplarım şey diyendir. O din bir mukaddes zat. Tiyaretin bir kırılı zat. O ikisini aylak bir yerik gelip biliyor. Ama nasıl getiriyorlar da görüyorum. Kömürme için getiriyorlar. Mekke'ye gidip gelip kanyaktan doyup gelip Sapar Murat Hacı. O nereden Hacı oluyor? Ya şuun hacılar hani bir topar. Olur dinin nahil katması var olur. Hakiki dinine uyan berzayediyen adamlar türmede basıp saklap atıyorlar. O bir topar şarlatanların kellesine selleyip halkı sol hükümete tayin etmek için ağının nelenini aydı botuyorlar. Men diyecek olan da adım sol Pevriden mesela dolunuk gelse sapara sol Pevridani o da sol İran'ın yemesi olanına sol irde vurdu. Bundan bir küydür o da İran'a devşti teritoriya. Sol sergin yer neme su var deyip şunu yankı bir sonra Artık yanındaki yer bilen çalışıptırlar deyip ne var? o sol yemeden Türkmenlerden yer verip o taraftan da Türkmen sakradan berilen yerler var. Şu jağı bir küçük yer için gör bak neçe min gektar yerimiz gitti başka yere. İnni onu alıp getirip bir maşgala sayavan edip saklanacak bolsa nahil var. Elbette gaytarıp vermeli. Hakikaten vermeli olur çağılara. Neçe bin halk yaşadı o tayda. Halmurat, ben çağılım çotayda geçtim. Ben Pövrüdölü deme. Yani her 3 ay dahilanmadı. Pövrüdölü yaşadılar da. Vanovski Pasyoluk'ta. Vanovski Pasyoluk. O tane sürüptürler, çekildiler. İyi saat yok. Onun sonra sen yan kaydan yemeğine, iktisat iskemanına kavat geldi ya da yanlışa Pövrüdölü iş yerleri açılsa sadıklı yemeler, piyoner lagırlar işsiz görün. Yeni 10 binlerce adamı iş tapılacaktı. Üpçünçülük için sonra. Şoňalygym hany abada gurupdurlar. Ozal gurmak asla gerek geldi abada. Birbirine ters. Bir zanmala gidipdir Ayvada yani hemen yani prezidentin Halmurat. Men prezidentimde bağışla men ona ses veren adam. Yani Ayvada'nın beyleki nemeler için yapıyorlar halk için. O da din zanmala gidiyor. O toplum ilata
ezir çekmel, olan din calmal. Onun Hasan sentyabr, oktябr, noyabr aylarından başlayıp siz gidin de din calmıydı. O tayda hangzap duran yerin mesela angzagını sen ne edip din calacak? Ol bir abada asla amatlı yerde kuror düşü. Aslında düybünü ol döne şol Krasnovodsk'in nevti qaytadan arasalap işleyen zavodun ähli hapa huposu lödörötü şol aylığı dökülüyor. Çalı tolkum kalsa yerin aşağınakı nevit yokorik kalıp başka şol kiyimi hem garınalar bile. O ne edip o tayda korup boluyor men düşünemem. Yani hiç olmanı şol çağalar, dincalar yani caylar kurulupdur adam bir ullanmalı. Yani qarılar gitsin, çağalar gitsin, yaz çatıncalar gitsin. Koy dincalsınlar bir hepte 10 gün. Murat bular ullanıya, näde ullanýanyny aýdyp bere. Ine bir ay bundan başladı. Yani şulon yegenleri, daýlary, o nemeleri, kulak yaşlar, çağalar gitti. Burada ullar gitti. Kalan halk üçün yapýarlar. Aýwada yapyk şu var. İnnem ödü, ne düýnüň ödü var da. Ana bu yurt şulonky Almurat biz neme daşından tomoşaçı diyen yalak. Bolýar. Bir privatizasiya geçirmeli olur, hem geçirtirler da yurdu alptırlar, privatize ettirler. Ödüm hocayn biz diyen. Ne? Biz düýünü sistemany ütgötmeli, onun Türkmen jemgyýetini täzeden dizayn etmelidir. Yani düşünjämde çeni täzeden dizayn etmelidir. Döwletimizde düýünden täze deme bolmalydyr. Bizim öňkü ýanky sindromlarymyz, komplekslerimiz tarihte kalmalıdır. Sovet demetinden çıkmalıdır. Şoň wiliýanaty, täziri, gaty uly tebabi ýöňe telewizorlar nemetde. Inne köpüde şo tay koku edip şo taýdan neme diýerler. O da şonu alak nemen berýärde. Şu düşünjeden çıkmalılar. Doğulu bazar iqtisadiýatyna geçmelidir. Ne dünýä direk baryan bolsa biz yani çağa ayak uydurmalılar. O köne bilen hoşlaşmalılar. O yanlış yerini yanlışlığını düşünmelidir. Biz dünya bilen yaşamalı. Onun cehalet, Türkmenin en ulu düşmanı cehalettir. Ne Kur'an-ı bizim öğümüzdendir, birliğimizdir. Sizin birliğinizdir. Kur'an-ı 5 milyon tane Kur'an-ı vardır. Siz demetmeyin şu elbet ayrı adam ayrılarına yütkerdip. Yok. Sizin hemen şununla alaksınız. O katıyor menden Kur'an-ı elinden ya Kur'an-ı ululan ütköşük yeriniz yoktur. Başka görün dağdın da mı yok da. Şunundur. O başka işlerini şu sistemani ütkötmen, düşünceni ütkötmen, yurdu ütkötüp bolyan neldir? Mümkün neldir? O diktatör taparsınız. O da 5 gün o olur. Sonra iyincilik çılama değerler o. No. Yani doğru naklerim, yani iş dünyasında kazananını bilendir. Erteden fikir edip bilen okur da. Ne sanak görün bir pensiya çıkan milyoner ya neme Türkmen var yoktur. Avraylı. Ya pensiya çıkan general var mı eskerde? Ya milisiyede ya da KGB'de. Bir seyredik görün adamlar. Ya da minister var mı pensiya çıkan? Ya da zam minister var mı pensiya çıkıp önünde rahat yaşap görün. Ya Avraylı demet görün halkın içinde. Yoktur. O sizin hemen erçeğiniz bolmalı. O bunun olması erçeği geliyor. Erçeği olması bir yıldan geliyor. Şu zatlara gören okur da bizim nememiz, halkımız, medeniyetimiz bilmedim nememizdiğini yönümüze seyredemem bilmem yok. 3 sağın ağacın ağrısındaki tokoyu hiç görüp bilmem yok da. Şu 3 ağacın görüp bilmem yok da. Şurada 2 volk görünüyor kendine. Ödüm yani cennet yalak yerde
yerleşenler. Bir cennet yalağım yurdumuz var. Hem problemlerini alanda Pekin'in bir köçesi yalak problemamız var. Halkımızın şunun kendine. Onları düzeltmek hiç satmıyor. Yani şunu da beyin yok. Hem halk harap, hem ödülerim erkeği yok bunun, hiç şey. Ne yağda şeylere kalmırat. Devletin büyüğünü, yani kuruluşunu ütketmeli. Devlet kendini dizayn etmeli. Onu şuat etmeli, barbe etmeliler. Şona mı edip otursa halkın 60 ötöründen köpüdü yurdun daşını. Yani şu halkın içine girmeliler. Şonun için şu halkın özü bilen maslahatlaşıp, fikir alışıp, etçek bolyan işlemimizi ortaya koyup, aydıp otur. Kim okuya özüne netice çıkarıyor, kim okuya soru veriyor, kim okuya düşünceni kabul ediyor, kim önemli ne bir tane Türkmenistan'ı kuruyat ya kuracak diyen adamı sağını gün sağını köperip var ya sapar ama da can edip aydiyalı. Sağ olun şular ya bize umut verdiniz o. Hükmen bolar şulatlar buğun olmasa erti vardık. Yani adamlar kan yazıya can edip aydiyalı. Sağ olsun şular ya düşünceli adamın ortaya çıkıp başlamadan bir ullukhani işte sapar. Bolya Halmurat tutayda utura el. Ama bolur sapara oturmalı orada oturmalı yani de sonun kepte de devam ettirirse. Bol Halmurada. Vatandaşlar sağ olun, sağ oturun, sağlıkta görüşelim. Hemmenizin evinde sağlık. Bolya sağ ol Halmurat. İyileşti sağ olun, sağlıkta görüşelim.